Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. 59-lanjy ady El-Mubdi'u Jelle Jelaluh. Altmyşlanjy ady-da El-Mu'idu Jelle Jelaluh. Ibda diýen bir gürrüň bar, i'ade diýen bir gürrüň bar. Ikisiniň manasy birräk. Ikisi-de zady ýokdan bara getirmek. Emme ozal meňzeşi ýok bolup, bir zady ýaradylsa, oňa ibda diýerler, nowaweri diýerler. Emme ozal meňzeşi bolupdy, şony öwrüp getirmeklige i'ada, öwrelemek, tekrar etmek diýilýär. Hudaý tebärek we taala Mubdi diýilýäni Hudaý taala bizi ynsanlary belke beýleki mehlukatlar bilen bile özi ozal meňzeşi bolmany özi öz hikmeti bilen nakşesini döküp terrahy edipde ýokdan bara getiripdir tamamy mehlugaty El Mubdi ýäni hemme zady ozal meňzeşi bolmany ýokdan bara getiren Hudaý taala diýdigi. Kyýamat bolanda-da şu zatlar dargap-da, janly zatlar ölüp gidenden soňra, dargandan soňra Hudaý tebärek we taala ýamadandan olary öwreläp direltjek. El-Mu'id diýdigi şo manany berýär. Kuranda kän gelýär musulman doganlar. Hudaý tebärek we taala ol zatyke mahlugaty başlady, mahlugaty ýaratmaklygy ondan soňra öwrelejekdi özi. Siziň pikriňizde öwrelemek deslap ýaratmakdan asan diýip aýtýar. Ýa bir aýada bir gün geler diýýär Hudaý taala göňleri eýnuhu kagyzlary defterleri düýrlenşi ýalak göňler düýrelärs Şonda ozal sizi näjire ýaratdyk, şonýalak ýamaşgapdan öwreläp getireris diýip aýtýar. Biziň etigadymyz, dünýäň bir taryhy mebdei bar, başlan wagty, taryhy intihasy-da bar musulman doganlar. Hudaý tebarek we taala öz hikmeti bilen terrahy edip, nakşe döküp, her mahlugata bir surat berip ýaradypdyr. Hemmesi dargap, pany bolandan soňra kyýamatda ýamaşgapdan Hudaý tebärek we taala hesap-kitapdan çürim öwreläp direltjek. Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellem-de mübärek hadysynda getirýär bu gürrüňi. Hezreti Omer razyýallahu anh aýtýar, Bir gün Pygamberimiz minbere çykyp, Bizi sahabalary üýşürip, şu mahlugatyň deslap ýaradylyşyndan gürrüň berip gaýtdy diýýär. Ýer-gögüň ýaradylyşyndan, Arş-u Kürsiň, Lowh-u Kalamyň, bi ynsanlaň, jynlaň, heýwanlaň, perişdeleň ýaradylyşyndan geçen hemme ýagdaýlardan gürrüň berdi. Dünýäň ýaradylyşyndan, Aýendede boljak gabryň ýagdaýlaryndan, kyýamatda boljak ýagdaýlaryndan, hatda behişdi adamlar behişdi näjire girýär, jähennemiler jähenneme näjire girýär, şo wagta çenli pygambarymyz hemme gürrüňleri aýtdy. Şonda pygambarymyzyň aýdan gürrüňlerini, tamamy ýagdaýlary, geçen geljek hemme waka-atlar pygambarymyz bir gün sahabalara gürrüň berýär, şonda ýat tutan adama, bellän adama belledi şo gürrüňleri. Ýok, ýadyndan çykaran adam-da ýadyndan çykardy diýýär. Hudaýtagalaň El-Mubdi diýýän ady, ýagny ozal meňzeşi bolmany ýokdan bara getirýän Hudaýtagala. El-Mu'id diýýän ady-da ozal meňzeşi bolup, ýamaşgapdan öwrüp getirýän diýdigi. Näjire biz Hudaýtagalaň bi iki ady bilen ahlaklanmaly? El-Mubdi adyny näjire zendigimize getirmeli? Ynsan hemişe deslap öz hylgatyna pikir etmeli, nämeden ýaradylypdyr? Ynsanyň iki bogdy bar musulman doganlar, bogdy jesmany, bogdy ruhany. Biziň göwrämizi Adam atany Hudaý tebärek we taala ozal gumdan ýaradypdyr. Soňra ynsanlary bir damja pes suwdan ýaratýar. Emme bogdy ruhanyda näme diýýär? Wa nefahtu fihi min ruhi, öz ruhumdan üfläp jan berendirin diýýär. Ýagny şu zatlary pikir etseň, adama kibr gurur gelmäne jaý galmaýar. Nämeden ýaradylypdyrsyň? Eger ynsan göwresine kän ähmiýet berse, iýip-içgisine kän ähmiýet berip, ol ruhany tarapy inlemese, ol adam peslige garşyn ugraýar. Emme ruhany tarapyna kän ähmiýet berse, Hudaýa wasyl bolýar, musulman doganlar. El-Mubdi adyny zendigimize getirjek bolsak. ýagşy zatlar tapdyrmaly jamiede. Nowaweri diýýär, ýagşy ahlaklar. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Haýsy adam bir ýagşy ýoly milletiň arasynda ýol edip, meselem bir ýagşy bir işi milletiň arasynda ýaýratsa, şoň öz sogabyny ki alýar, şo zada amal eden adamlaryň-da hemmesiniň sanyça olaň sogaplaryndan kemelmäni şol deslap döreden, şo ýagşy zady döreden adama Hudaý tebärek we taala berýär diýip aýtýar. El-Muid ady bilen näjire ýaşamaly? Hemişe ýadymyzda bolmaly, ýok bolup, bi süňkler, bi etler, bi göwreler dargandan soňra bir güni geljekki Hudaý Taala ýamaşgapdan bizi öwreläp, Öz huzuryna getirip-de, eden işlemizden, agzymyzdan çykan keplerden, tamamy ahlak we raftarlarymyzdan Hudaý Tebarek we Taala hesaby-kitap aljak. Şuny ýadyňa düşürmeli. Bir-de, El-Muid ady zindegi getirjek bolsak, şuny hemişe ýadymyzda saklamaly ki, geçen omrüň bir lähzesi öwreläp gelmeýär musulman doganlar dünýäde. Dawut pygamber, ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam, bir wagt gaty aglady diýýär. Sesini goýmady. Uzak wagt aglap oturdy. Hudaý tebärek we taala aýtdy, Eý, pygamberym diýdi, näme diýip aglaýaň sen? Aýa jähennemden gorkup aglaýaňmy? Jähennemi ki saňa haram etdim. Behişde tama bolup aglaýaňmy? Sen özüň behişdiň ählinden. Onda aýtdy, Ýa Rabbi, la hâzâ we la zâk, jähennemden gorkup-da aglamak, behişde tama bolup-da aglamak. Ýöne men isleýän diýdi, 40 ýaşapdyryn, 50 ýaşapdyryn, Şu geçen omurlam maňa öwreläp berseň, ýamaşgapdan saňa ýene-de ybadat etsem-dä, eý bar Hudaýa diýdi. Gözle, hemmämize dert-ha. 40 ýaşapdyrsyň, 50 ýaşapdyrsyň. Dawut pygamber diläpdir şuny Hudaý Tagaladan. Hudaý tebärek we taala aýtdy, Heýhät, ýa Dawud, la sebile ila raddi zalikel wagt. Eý, aglasaň agla, aglamasaň aglama. Ýok diýdi, bi seň dilän zadyň bolmajak zat diýdi dünýäde. Bes, bi omurlar, bi demler, bi nefesler myň gadryny bilmeli musulman doganlar. El-Muid jelle jelaluh kyýamatda bizi öwrelejek, bizi direltjek, emme dünýäde geçen omruň hiç mahal öwreläp geljek gäl. Bi iki adyň hasyýetyndan ulemalar aýtýa, bir zenana hamile bolanda jenini sekt etýän bolsa, wagtyndan öwünçä dünýä gelýän bolsa, Hulasa, oglan düşýän bolsa, bir mähremleriniň biri ýa bir zenana, şo zenana hamile bolandan soňra garnyna elini goýup-da, 99 gezek Ýa Mubdi! Ýa Mubdi! Ýa Mubdi! diýip-de şoňa dem salsa, şol oglan wagtynda dünýä geler, jenin sekt bolmar, oglan düşmer diýip-de, tejrübe şo-de, öwlüýalar şuny aýtýar musulman doganlar. Emma El-Muid adynyň hasyýetyndan bir hanabadadan ogul bolar, gyz bolar, däde bolar, ene bolar biri ýiten bolsa, şonda gije ýarynda hemme kişi ýatyka, öýüň dört guşesine baryp, her guşesinde 70 gezek Ýa Muid, Ýa Muid, eý öwreleýän, tekrar etýän Hudaý Tebärek we Taala diýip-de, Hudaý Tagalaň Muid adyny her guşesinde 70 gezek aýtsa, Tejrube şoda ýedi güne çenli şol ýitigi tapylar diýip aýtýar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.